Assalamu alaikum hormatly vatandaşlar. Bugün 15. Avgust. Söz verişim yalı. Efire başlayın. Assalamu alaikumlar. Hoş geldiniz efire. Söz verişim yalı 15. Avgust. O efir açacak dedim. Yine açıp duruşum. Assalamu alaikum vatandaşlar. Taze gelenler. Hoş geldiniz. Qoğum yağdaylarınız birazrak cemlenşelin. Mümkün olsa efir paylaşılın. Aleyküm salam. Moda Life. Qoğum yağdaylar. Bugün 15. Avgust men söz veripdim. 15 günü efir açacak. Qoğum yaşlı. Şükür oňat. Özüňem qoğum, janyň sagmy. Armada. Padark atmak gerek del, men bar bir neme demek. Bir hile bağlanıştıryamışlar. Hasap nomeri azada men edemek ol işleri. Padarka hukmandar. Taňry ýalkasyn. Täze gelen vatandaşlarımız, hoş geldiniz efirimize. Qoğum ýagdaýlaryňyz, arman işler bilen söz verdim. 15. Avgust günü efir açacak. Etjek koyacak işlerim var. Gelin deyip birazrak cemlenşelin. Son temamıza başlarız vatandaşlar, nesip olsa. Türkçe lavaýdan da Allah'ın izniyle. 14 adam. Assalamu alaikum Laurin dapa, oňatmaýan ýagdaýlaryňyz, janyňyz sagmy. Men sen çıkar deyip atmadım, keşfete düşsün deyip attım, minnettar. Assalamu alaikum täze gelen vatandaşlar, efirimize hoş geldiniz. Söz verişim ýaly bugün 15. Avgust. Вам тоже привет. Söz verişim ýaly efir açjan dedim. Efir açjan vatandaşlar ýadyňyzda bolsa, men soraglar goýdum. Esasanam Farhat meselesinde. Kän soraglar jogapsyz galýar, haýaly bugüne çelli. Hani jogap deyip. Şükür oňat bizlerem. Umuman aýdylanda vatandaşlar, may aýynyň 19-ynda egindeşimiz, aktivist Farhat Durdiýew tutuldy. Farhat Durdiýew tutuldy. Bir näçe versiýalar öňe sürildi. Ýagny konsullugyň nemesi bilen, jalybasy bilen, arzy bilen tutulan diýen versiýa öňe sürildi. Käbir variantlara göre Dilber Abalakowa ugrajat edenmişin Dilber Abalakowanyň beren zaýewleniýasy esasında tutuldu. Umuman haýsy tarapdan seredende de Farhat tutuldu. 19. may günü. Bugüne çelli Farhatyň anyk nirdeligi, ýagny belli däl. Teoriýalar, versiýalar, köprägem ýykyn edildik teoriýa, men gizlejek däl. Türkmenistanda diýip çak edilýär, hatda garyndaşlarynyň habarlaşmagyna göre, garyndaşlaryndan alınan habara göre Farhada Türkmenistanda 22 ýyl türme tutsaklygy berildi diýip şoňal habarlar geçýär. Endi Farhat tutuldy. Farhat tutulandan soň bizem näme? Zoom açdyk, hani cemlenşeliň näme etip bilýäs, näme bar, näme ýok. Nämeler boldy? Näme etmeli? Zoom'a cemlenişdik. Bagşlaň bilen şu Farhat tutulýança men liçni özüm üçin jogap bersem, Farhatyň familiýasyny Durdiýew diýip tanap geldim. Käbir nemelerde Döwlet Baýhanowyň kanalynda ýa başga nemelerde Meymankuliýew diýip variantlar aýdyldy. Ýöne hakykatdan pasportdaky familiýasynyň Durdiýew dälde Meymankuliýewligyny tutulandan soň hepdäniň 1-nji güni 13:26-da Farhatyň pasportyny Zoom'da görkezdiler, demonstrasiýa ekran edip. Mende näme häsiýetim ýok, şo zapis edip almak ýa bir surata düşürmek, şo taýda hakykatdan ýazykly eken. Farhat Meymankuliýew diýip. Onu näme mähbitlen etdi, nähili ýagdaýda elbetde ol bardyr öz şahsy pikirleri, şoňa belki bir zatlar itergi berendir. Indi Farhady şu aktivist bolandan bäri, mysal üçin men tanap gelen, kän görleşdik, hatda 2021-nji ýylda 6-njy oktýabrda Kilos mazarlygyna gidip, hatda ziýaratam etdik. Ağzından hapa paýyş söz çykýan oglan däldi. Şo döwürler özüňizem syn edensiňiz. Soň nähildir boldy, bul oglan
o sövüşmene başladı. Şu arada kendi egindeşlerim bilen gürleşen, o ne edip beyle oldu? Yok de Yunus'a sataşandan son başladı bu dip. O şeyle versalar öňe sürülýär. Yunus'a aldındı. O buların öz dilinde gürleşmesen bular dile düşünmeye. O Farhadam göçtü şobada. Farhadın günäsi var şutaydı. Ondan soň bul o sögünüp çykyş etmene başladı. Bolýan. Indi Farhad tutulandan soň, ene aktivistler bilýändir. O eger şutaydy diňläp oturan var, olsa şo Zoom'a gatnaşanlar, o şo taýda hani bir adamyň ykwaly çözülüp durdy. Näme Yunus gelenok, Yunus näme gelenok, o näme üçin bolup geçen zatlar barada informasiýa berenok dep, o Yunusyň nomeri kimde bar? Ähli maglumaty bar bolsa, biz şoňa yüzleneli Türkiýanyň mejlisinde şo soragy goýup bilýär diýende Yunus näme jogap berdi? Yok dedi, advokatlarımız işläp otur dedi, 2 günde çıkarıp alýas. Korkulu zat yok dedi. Şol Zoom'daky bar aktivistler bu zatlary elbette tasdiklap biler. Şeýle gurrun boldy. Indi aradan o bugün 10 ýaşy ýene 4 günden gönü 3 ay bolýar. 3 aya çeli Farhadyň ne bir videosy, ne bir sesi ýa-da bir anyk maglumaty resmi tarapdan köpçülüge görkezlenak. Köpçülüge näme habar berilýär? Farhad Türkiýede çykjakdyr. Çıkacaktır. Yani ne belli zamanda. Ne belli çıkacaktır. O 10 yıldan çıkacak mı? 10 günden çıkacak mı? Ya 10 saattan çıkacak mı? O zavisayiş. Başlan vatandaşlar, men doňyan mı? Efir doňup durmuş wagt. O soň yakında çıkacaktır diyen, o şo näme bilen bizem inanyp geldik. Arada doňdy. Ha, boldy. Soň yakında çıkacaktır. Ýagny siz ayak aşağına garjalmaň dip o maslahat berdiler. Ay bolýa adwokatlar, professional adwokatlar bar bolsa, işleýän bolsa, bizem arkaýynlaşdyk. Endi bugünkü gün kän adamlar meni de atlaryny tutup oturjaklar, belki özleri bilýändir. Siziň de şu wagtda eliňizi de kim tutup durdy? Barın yüzleniň de zaýwlene berin. Hatta şol sanda Murat Gurbanow aýtdy, dowlat lideri. O sen de İstanbulda diýerim. Bar diýe o yüzlen ofisalny näme al diye. Şol wagt etjek wagtyk. Türkmende bir söz var. Tamdyram gızan wagty tut diye. Edil şo wagt etjek bolanmyzda yok. O mişat etmeň, professional adwokatlara goýun bul işi, o şolar alyp çykýar. O Farhadyň uluslar ara korumasy bar. Farhada hiç bir apasnys yok dip, ana şol gep bilen saklap geldiler. Uluslar arasy koruma bar bolsa, näme üçin seriýa nomerini smaska edip efire goýaňsak dedim. Ol soragym jogapsyz galdy. Advokat bar olsa, näme üçin adwokatyň ady bugüne çelli gizlin dedim. Owa, ol soraglarym gizli galdy. Ýani jogapsyz galdy. O jogap ýok şo soraglara. Owa, onuň üstesine bagşlanan bilen watandaşlar, men şo soraglary goýanym üçin, owa, hatta Fransada registrasiýa bolan dowlat lideri hatta meni suda bermäne taýar. O nämemiş, men ýalňyş informasiýa berýänmişim. O bu sözleri nereden alýan? O subutnama hani zat dip belki o ikirjanlanmaňyz mümkin, şüphelenmäňiz mümkin. O bir egindeşimiz men adyny aýdyp oturjaklar. Şol ene şunýaly ýazyşmamyz boldy arada. Şo bilen da 1 minut kamerany nädip aýlamaly. Şo ýazygyny görkezeýin. Ýatdanam çykdy bu kamera aýlamak. Анха, vatandaşlar, oka көрсөк штайдан. Добрый вечер. Говорила СМК, Яна Мурат Курбанов, и он наотрез отказывается с тобой нести какие-либо разговоры. Ben aytdım, men bilen gürüňdeşlige çyksyn dedim, göne efirde. O men sorag bereň, ol sorag bersin, o adekvatny ýagdaýda, o uruşsuz, söwüşsiz, hapasy söwünçsiz gürüňdeşlik geçeli dedim. O bolýa men aýdaryn dedi, ikiňizi gürleşdirerin dedi, bolýa. И сказал, что хочет и как хочет, пусть поступает Атамрат Наймщица Шонецин. Но если обвинения ложные, то он подаст на суд. Yani men yanlış neme etsem, критика etsem, beni suda verecekmiş. Я считаю, вам не следует этого делать. Какой пример мы, активисты, показываем народу? Indi şutayda şu sözlemiň üstünde dur geçecek. Biz de aktivistleri diye nähili diye görelde bolup bilýäs diye.
Nähli görelde bolup bilersiz diye. Onda biz ümsüm oturup görelde görkezmelime. Ümsüm sesimizi çıkarman o islerimizi tutsun alıp gitsin o bizim o yuvaşça dem alıp oturalı. Sesimizi çıkarmalı. Şul metodikanı öňe sürmelime. А думайтесь, пока не поздно. Не надо плясать под какую-то дудку. У тебя голова на плечах, еще раз подумай. Sen de bir adamın de hükmü bilen de bu zatları de yola koyma. Yani özünü pikir et diye. Men cevap verdim şu tayda. Я так и думал, что не сможет встретиться. Пусть меня 20 раз подает в суд. Я не боюсь за заботу, спасибо deyip cevap verdim. Eğer doğru koyulan sorular için o suda berilen olsa versin beni suda. Versin beni suda. Farhadın uluslararası koruması hani o Farhadın nämçin Galasawoy çıkanok nämçin advokatın adı gizli deyip. Nemeden için o suda berilen olsa versin. Yöne men şutayda bir Murat Kurbanov bir video görkezmekçi. Elbette havaram vardır özem. Şul video seyredip bilersiniz vatandaşlar. Постоянно оказывают давление на правозащитных организаций. Более того, власти страны постоянно оказывают давление на правозащитников, вынужденных работать за пределами страны. Для этого спецслужбы через своих агентов ведут информационную войну. Агенты спецслужб Туркменистана, проживающие во Франции, Швеции, Канаде, Великобритании и России, а именно Мурат Курбанов, Акмухамед Джумаев, Аквилисапар, Мухаммед Дуиджик, Акамурат Хадыров и Максат Сапармурадов, используют пропагандистский террор, оскорбляя правозащитников с целью дискредитации, обвиняют их в выдуманных преступлениях, якобы совершенных на территории Туркменистана, и угрожают им последующей расправой. В своих выступлениях они неоднократно говорили о том, что в случае необходимости неугодных граждан вернут Туркменистан красиво и быстро. В частности, это произошло с гражданским активистом Азатом Исаевым, который часто критиковал вышеуказанных граждан и который, по сути, был похищен в России и насильно депортирован в Туркменистан. Более того, именно эти люди выявляют инакомыслящих граждан для последующей расправы над ними за пределами страны и их родственниками внутри страны. Также правозащитникам поступают угрозы от родственников бывшего и действующего президентов с угрозами физической расправы, похищения несовершеннолетних детей. С целью устрашения населения внутри Туркменистана власти страны фактически разрушили частную собственность, принадлежащую одному из правозащитников. Туркменистан обязан прекратить практику пропагандистского и прямого террора и давления на правозащитников и адекватно реагировать на их право в сфере защиты прав человека. Спасибо. Vatandaşlar, gören olsanız. Ştayda näme diye Murat Kurbanov gönüden göne özüne karşı çıkan adamı diye tutturup diye deport ettiriyor. O Türkmen diktatörü bilen diye işleşiyor deyip hani göne abinene OBS'de olan yığınakta. Bular suda vermene başaranak mı? Doğru sonra koyanı o suda verecek oluyor. Versin suda. Sonra yine bir bellep geçecek zaten Murat Kurbanov özünü elektronlu prezident deyip tanat diye. Elektronlu yol bilen ses berilişikde prezident o vazifesini aldım deyip nemet diye. Aytam govu olacak bu zatlar. Prezident öz vatandaşını yani öz raiyatını suda verse beylek halka da beylek adamlara da görülde olar. Şeyle o yağdayların bolup bileceyken deyip. Belki adamlara yol açar prezident bilen bir sutlaşmana bir badalga itergi verer bul pastupka. Men gatı begenin eğer meni suda verse. Men öğrenbegencek. Yani şu doğru koyan orağım için ova. Nemetden olsa. Indi şunyalı bir söz var vatandaşlar. Estağfurullah men adamın şahsiyetine yetecekler. Ova kemsitecekler. Murat Kurbanov hemme yerde aytdı. Atamrat Saparov, o Kaşpirovski beni blog etti. Men gürleşip bilem yok. Zafis efirdi. Töhmet atmaktan korkanız yok mu? Yok töhmet atan korksun. Men töhmet atamak töhmetler indi düşündürecek. Serdar ağa. O adamın şahsiyetine yetmek niyetim yok. Yani şunyal bir söz var. Pisi tapar diye, sufesi tapar diye. Murat Kurban hemme yerde aytti. Meni diye blog etti Atamrat Saparov diye. Men Abdullah'ın üstülenem yüzlenip gördüm. O beylek aktivistlerin üstülenem yüzlenip gördüm. Men bilen havarlaşsın. Soraqlarım var diye. Emma blog etti. Neme yok. Havar yok ondan. Meni diye blog edip de menden kaçıp yor diye. Yine dem töhmet. O siz için töhmettir конечно. Doğru soru koyulsa ise töhmet olup eşitiliyor. O benim alacım yok. Здесь медицина слабо. Yunus aytti. Murat Kurbanov.
Töhmet atıp otursun. Böyle töhmet edin lan onda. Eğer siz töhmet deyip düşünen olsanız. O Murat Kurbanov sen Atamurat bilen gürleştiyse vaq men gürleşecek diye. Men gürleşecek diye emma diye o meni blog etti diye. O men gürleşerin diye. Eğer inanmasanız yine mende suutnama var. Emin şu mesele boyunca. Tak. Ne dinlen? Yunus'un galası oyu. Murat Kurbanov'a can etti. Şu yerden alınan zapis. Yok bugün vaktim yok benim. Ben 3. ölçeli zahit. Şu an İşte de. şun çağırsana şonu bu huy pilot kaçça diye fikir ediyor da blow etti diye ben açayım. Yok biliyorum. Hiç adamdan nasıl yok biliyorum. Biliyorum. Shortlay beni onu taparın ecesini ulaşacak. Şantaj ediyorsun. Yok diysen şantaj ediyor. Ben özüm havalaşan her 3. zoom eder. 3. ölçelimin boş der. En zahit. Düğünkü bolup geçen gurrun şul. Düğünkü bolup geçen gurrun. Sonunda näme diye men de özüm havarlaşarım diye emma Murat Kurbanov'dan bana hiç haber gelenak. Men näçe izah ettim çıkalı efire. Men soraqlarımı verecek Murat ağa sen cevabını ver. Senin soraqların varsa men cevap bereyim dedim. Emma yok. Men näçe adamların üstü bilen o yüzlerini gördüm. Hova indi bu zatların başlangıcı umuman nereden başlaya başladı bundan bir ay öň şunyalı efir açıp oturkam vatandaşlar sorak veriyor. Farhat var da näme täzelik deyip. Men şu tayda hiç kimi tanqid etmedim. Hiç kimin tarapını almadım. Menin aydan versem. Bir versiyada yani Geldik Arizov'un versiyasına Türkmenistan'a gitti. O beyleki versiyada Murat Kurbanov'un versiyası Türkiye'de. Yöne haysam bolsa biriniki yalan şutaydı. Kiminki yalan olup çıksa, o şol maskara bolacaktır, avraydan düşecektir dedim. Başka işlat diyemek men. Şahsiyetine de yetmedim ya alıp barayan işine, hareketine hiç ile absolutne dil yetiremek. Emma tak, hazır bir minut vatandaşlar ekrana aylayın. Tak. Yine Abdullah bilen yazışmam benim vatandaşlar. Yine daşını gök çizik bilen çizdim. Şunu perislat etti Murat Kurbanov'un tekstini bana perislat etti. Kaşpirovski efirde Murat Kurbanov Yunus bilen agent Farhad'ı tutturdular diyer. Benim düşünmedim deyip yazdım. Murat Kurbanov bana yazdı da näme gerege uruşmak Atamurat ağa. Bu indi Abdullah'ın sözü. Hova hakikattanam uruşmak näme gerek. Emma menin etmedik işimi etti deyip. Aytmak bu töhmet değil mi? Şutayda töhmet deyip yazyanlar yine size sorak. Menin etmedik işimi. Menin aytmadık yapımı ayttı deyip çıkarmak bu töhmet değil mi? Men kaçan aydıptırın. Şol efirde 47 minut efiri men zapis ettim de Abdullah'a uğrattım. Men dedim özüm uğradayın desem men blokta mümkünçiliğim yok dedim. Sen şuna görkez dedim. 47 minutun içinde haysi minutta haysi sekundda ya agent diyen söz ya Yunus diyen söz geçeceğim. Şonu bana aytsın dedim. Yok, cevap yok. O uzaktan duruya da şunyalı egindeşlerimizin üstüne şunyalı nemeler göyüyor. Şimdi vatandaşlar esas tema gelelim. Men söz verdim. Eğer 15 neçelle çıkıp şunyalı yağdayı boldu. Şul sebeplere göre şunyalı taktikanı ulandık deyip Yunus çıkıp aytmasa men Yunus'un suradını görkezecektirim dedim. Ben söz verdim. Ben görkezen Yunus'un suradını. O bir oğlan yanıp gitmeli bunun gepine inanıp. Şu hatta Farhat'tan başka şoların toparındaki egindeşleri şul apasını şuna uluslararası koruma alıp bermelitin dendi. Yok rashod edip näme etmeli. O gerekli uluslararası koruması diyen adam. Bugünkü gün pajalsta görün yüzünü. Vatandaşlar şu TikTok'un nemesine göre, kanununa göre yani dokumenti efirde nemedip olmaya. Ben bir kıska vaqta görkezip geçerin. Has giňişlerin maglumatı YouTube kanalda, o YouTube kanalı çıkarıp koysa bolýar. O YouTube kanalda görüp bilersiniz giňişlerin maglumatı. Tak vatandaşlar başlayalım onda. Ne kimlik suradı? Hakikaty Farhat Genjiyev. Yine pasportun suradı.
10 may 1984 yıl ine Yunus diyen adam. Ine Yunus'un yüzü vatandaşlar. Görecek olsanız, tanışacak olsanız. Araşlı adam Yunus. Enha görýän olsanız. Efir doňdy diye doňdy mı efir vatandaşlar? Doňdy mı efir? Enha Yunus'un surady. Tak. Ina vatandaşlar tanaýansınız. Ine Sarı Eşikde Farhat. O bul ortadaky adamyň özünden ruhsat bolanak men şonuň üçin yüzünü boyadım. O ine Gaptalda oturanım Yunus. Kameranı aylayın biraz rakana. Ana şul Yunus diýilen vatandaşlar. O ine kimliginiň surady, seriýa nomerler smaska edilen Farhat Genjiyev. P-A-R-H-A-T. Farhat Fadal Genjiyev hakykady. O 10 may 1984 ýylda doğulan. Enha vatandaşlar. Elbette giňişleýin maglumaty o YouTube kanalda hökman suratda goýuljakdyr. YouTube kanalda giňişleýin suratlaryny. O maksadyň neýdi ýola çykdyňyzda Atamurat beg. Maksadymız hakykat üçin göreşmek Serdar ağa. Bir adam gitdi ýanyp owa yakanlara ses çıkarman oturmak size makul bolsa, elbette bu sizin şahsy saylawyňyz, emma men dymyp oturjaklar. Erte bir gün men maňa meňzeş ýene biri meniň egindeşlerim alınanda da ay ina advokat var, ay ana ol var, ol iş eýle boldy, bu iş beýle boldy dip diýmek sizden şol çykjak da onda. Bagşlaň bilen men ılalaşmaýan o teoriýa bilen. Ol teoriýa bilen men ılalaşamak. Hova, indi yine bir haýyş etjek zadym vatandaşlar şu töhmet ve tankit. Politik diyen adam, o özünü politik diýip hasaplayan adam tankita çydamalydyr. Meniň soraglarym, o köp adamlar şutaýda, köp adamlar aýtdy sen de töhmet ede oturýarsyň de birinciden töhmet bilen tankidiň tapawyny bilin. Men o ýerde sorag goýdum. O jalybada gelip başlady dokument görkezenim için. O men sorag goýdum. Uluslarara korumasy bar olsa näme üçin görkezaňsak? O Farhat nirede, adwokatlar kim? O eger şo soraglary berenim üçin meni suda berjek bolsa ine men Saparov Atamurat. Men gizlenemek. İslendik suda yüzlenip biler. O şuşun ýalmaňa sorag berýär dip. Pajalsta. Men ýalwarmaýan ay suda bermäň, bagyşlaň, owa gaýdyp gaýtalamaryn ötünç soraýyn. Ýok, garaşmaň menden. Men şo soragy berdimmi? O şo soragadan jogap talap etdimmi? Ýakmaýarmy? O suda berjekmi? Pajalsta, hiç kim tutmaýar. Hiç kim saklap oturanak. Howa. Indi ondan başga aýtjak zatlarym. Farhadyň nirdeligi. Bizim çakymyz boýunça bize gelen maglumatlara göre ular hiç kaçan diplomat bolmazlar. Diplomat boljak adam bolsun, men hakykat üçin göreşen. Diplomatlyk wezipe, prezidentlik wezipe kim o dyrjaşyan bolsa, olar öz ýolunda bara bersin. Men haksızlyga göz yumamak. Ýakýamy size, yakanokmy, ol sizin problemaňyz. Men duýdurdum, näçe gezek çağırdım, efir geçireli, soraq jogap edeli. Ýok, blok etdi o YouTube'da Serdar ağa sizden bartyňyz şo taýda men de 3 gezek çağırdım diye. Gelen ok diye. Haçan çağırıpdyr 3 gezek. Ana muňa töhmet diýili. Vatandaşlar, ana muňa töhmet diýili. 3 gezek çağırdım gelen ak diye. Haýsy düşünde çağırıpdyr. Ana muňa töhmet diýip aýdyly. Ýöne mende suwutnamalarym var, yazışmalarym var. Gepleşeli, gurundeşlige geçeli dip. Farhadyň bähbidi üçin dip. Yok, Yankala Savoy'da da dinlensiňiz. O indi vatandaşlar Yunus'un yüzüne görkezdim. Indi gelin bir sesneme eşdeli. Ova.
Bana ugrajat etti. Ay seni taparın, hapa sözler var. Vatandaşlar bağışlan o hapa sözler için. Şu efirden emeden yöne konstruktivni diyaloga girmeni derek bana naijat etti. Ay seni eyderin, beyderin, ay yine bir zatlar hapa sözler. Gelin bilelikte dinleyelim sonunda. Bir minut. Avaşet efirin emetmek gereğim değil, beylak aylamak gerek değil. Anha vatandaşlar. Var siktir sana çort ağzına sikin. 3 saattan, 2 saattan, 1 saat oldu dep. Ondan beri olam sen huy pilot ağzına sikin. Sen kellene dökemen senin kıstanma ağzına sikemem ben senin. Koy bu sesi yam. Ağzına sikemem koymasan ben sen tapaman karaptır. Sen huy yedi dostsan bara. Yılanın kulundan basıyorsan. Ağzına sikip görkezemem ben sen. Koy bu sesi yam. Koymasan erkeğe yemezsen vara. Huy pilot çort. Ağzına sikin kimsen ey vara. Nişi bir huy pilot çort bilet. Paş kellen sikin kellesine benzedim. Boş gepleme bile seni. Ağzına sikin huy pilot. Koy bu sesi yam. Murat Kurbanov sana sikini sorduradı. Bundan önce ben sorduramam karaptır. Huy pilot ağzına sikin. Gavnoyu bana. Yok bugün vaktim yok benim. Ben 3. ölçeli zahit. Şimdi Ştay'da bayram egindeşimiz yazıyor. Berdi Muhammedovlar diye, keyip alyalar diye. Farhat gitti. Farhat gidenden sonra dımıp oturmağımızdan keyip alan yok mu? Bunlar çıkıp hatta sorap bilen yoklar. Farhat nerede deyip. Sorap bilen yoklar deyip ondan keyip alan yoklar mı? Bayram. Ha? Keyip alan yoklar mı ondan? O hamirden kıl soğuran yalı soğurayıp aldık. O aşağına siyen çağa yalı sesini çıkarıp bilmem. Ümsüm otururlar deyip ondan keyip alan yok mu? Ha? Birazak kellen işletsen. Senin düşüncen sonunu aldır. Yöne benim düşüncem has başkaça. Has başkaça. Çıkma temadan. Has temadan çıkmalı der. İşine ne, Atamrat senin şul eden işine ne etşe tölediler. Siz hem tölecek misiniz? Hükman bu zatlar pul bilen ediliyor mu? Dine pul tölense çıkıp gürlemeli mi? O adamda bir vicdan, insaf, bir duygudaşlık zat bolmalı değil mi? Dine hemme zat pul bilen bağlı mı? Adamçılık gitti mi onda? Polnu. Eğer bu zatlar pula edilen olsa. Ben bilemiyorum, bu halkta ne düşüncesi var. Pula başkaları işleyendir. Şoňa meňzeýär. Her zada meňzedip bilersiniz. Her zada meňzedip bilersiniz. O şahsy pikiriňiz. Oy, men öňünden duydurdum. Eger çıkıp özü düşündürmese men çıkaryan yüzünü dedim. Çıkarıp koyyan yüzünü dedim. Aýtýan dedim. Men sözümde durdum. O, beren sözümde şu wagta çeli durup gelen yine de durar. Nesip olsa YouTube kanalda da bu zatlar koyulacaktır. Hükman suratı. Hova vatandaşlar, temanı uzaldığı oturacaklar. Yunus'un yüzünü gördünüz, söz verişmeyeli, sesini eşittiniz. Hova Murat Kurbanov'un beni suda berecekliği var arada, hova tekste hem görkezdim. Bersin suda. Suda bersin. Hova özünü prezident deyip hasaplar, bir elektronlu prezident men deyip tanıt diye köpçülükte. O prezident olup vatandaş bilen sutlaşmanı. Ol tayar olsa menem tayar. Belki şunyal yağdaydı bir prezident bilen diyaloga girip bolyandır. Bul bir badalga verer halkımız için hem. Ato biz tak prezidente hiç hili yetip bilemizak, biz özümüzü eşittirip bilemizak. Belki sudda eşittirip bileriz. Elbette bu zatların behvetli tarafı var. Ondan başka hemme temaları aydıp boldum etyen vatandaşlar. Ben yine bir gezak atlatyan, şu başta zoom edilende Farhat tutulandı. Yine bir gezak atlatyan. Yunus'u çağırıp, Nur Muhammed Annayev şu yerde teklip koydu. Men dedi, Faruk Gergeroğlu bilen dedi, Gergerloğlu bilen dedi, gürleştim dedi. Meclise çıkaralı dedi şu vaprosu dedi. Yöne dedi Farhad'ın danıları gerek dedi. Yok, arkayını bol, 2 günde Farhad'ı çıkarıyız. O adamlara gerek yok, advokatımız alıp çıkıyor, korkulu zat yok deyip, o şoňal deyip düşündürdü. Hani, bugünkü gün näme diýerler? Barın diye, yüzlenin diye, näme alın diye. O informasiya alın diye. Hani, tamdır kızan vakti tut diye, tamdır soğandan son, o sen onu et, sen bunu et, bolca iş bolandan son.
O indi akıldar köpeli. Sen diye o näme gazanyan, sana näçe tölediler, sen ýene näme etdiň? Şo wagt nirdetiňiz? Şol wagt nirdetiňiz? Öyle vatandaşlar, gatrapgürlerini olsan bağışlarsınız. YouTube kanalda Hökman suratı tomoşa edip bilersiniz şu video. Hem de giňişleýin suratlarını şu YouTube kanalda goýuljakdyr. O indiki ýene bir egindeşimiziň, ýene bir vatandaşymyzyň şul çukura düşmezligi üçin howply adamyň ýüzüni çykarmany men makul bildim. Ine men Saparov Atamurat. Öyle ünsür dinläriniz üçin, efire geleniňiz üçin köp sag bolun, minnetdar.